Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün ayın 18-i, 1-nji gün 2020-nji ýyl men ýene-de siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu ýepleşmede siziň bilen Warşawadaky OBSE konferensiýasy we onuň netijeleri boýunça gürleşjek bolýar. Siziň bilşiňiz ýaly 14-nji 15-nji oktýabrda bolup geçen OBSE konferensiýasy Warşawada boldy. Näçe Warşawada bolýar? Sebebi Warşawada şu OBSE Bdipç diýen bir gurumyz bar. Ine şonuň üçin bir bol şöyle yerleşen soň şöyle bolup geçýär. Her ýer bolup geçýär. Indi biz birinji bilen OBSE'ň nämedigini we näme diýenligi da düşünelim. OBSE Organizatsiýa по безопасности и сотрудничеству Европы ýa-da Ýewropada köpçülik we hyzmatdaşlyk birleşigi. Oňa 57 san döwletler ýerýär. Ýewropanyň 12 san döwleti Demokratik Amerika we Orta Aziýanyň döwletleri ýerýär şoňa. Şo ýerde şu birleşikde demokrasiýa we adam hukuklaryny gorumak boýunça maslahatlar we görkezmeler berilýär. Olaryň 50den golay ekspert komissiýalary bar. OBSE'de günden-güne 10 bilen Ýewroparlament bilen, Ýewrokomissiýa bilen we prezidentler bilen, hökümetler bilen işleýär. Ondan başga adam hukugyny goraýan gurumlar bilen günden-güne işleýändir OBSE. Ol bir ONUň Ýewropadaky görünüşi diýen bolýar, ýöne ony beýle diýip bolmaz, sebebi ol aýraty mesele çöýdýär. Bular bolsa, ýani demokratiýa prinsiplary we adam hukuklaryny berki diýerler-de diňe şu meseleleri düýpleser edýär. Sebebi şular şeýle pikir edýär. Eger demokratiýa we adam hukuklary gorunmasa, dünýäde onda dünýäň hukukly dürýär diýip ýani pikir edýär. Indi Bdipç näme-de? Bюро по демократическим институтам и правам человека. ýa-da türkmençe demokratik institutlaryň we adam hukuklarynyň bürosy. Şo ýerde Bdipç Warşawada ýerleşýär. Ol demokratik institutlar we adam hukuklarynyň esasy institutudur. Institut diýmek bir okuw jaý däl. Institut diýmek bir ýani şol hem okuw jaý, hem öwrediji, hem içine ýani isledowaniýa diýär şu zatlar, hem düşündürişler berýär, hem şonu gorýar. Hemmetini edýär. Ýani diňe teoriýa tarapyndan ele praktik tarapyndan ama şoň üçin onu ýani demokratik institutlar diýilýär. Onun esas maksatlary geçirilen saýlawlara açyk we adalatly bolmagyny we döwletiň içinde adam hukuklaryny döwlet tarapyndan hormat goýulmagyna barlyar we maslahatlar berýär. Şonu ýani ösdürmek üçin adam hukuklaryny, demokratiýany ösdürmek üçin ine maslahatlar berýär. Biçin ýürüýte mandaty bar. Mandaty diýmek ýürüýte haky bar. Ýani OBSE'den ýürüýte hak berilen şoňa. Ol mandatda OBSE gatnaşan döwletlere demokratiýany ösdürmek we adam hukuklaryny gorumak üçin maslahatlar bermäni we şolary gorumak mümkinçiligini berýär. Ony 1992-nji ýyly Helsinki diýen şäherinde tasdikladylar we şol ýerde resmi hökümine kabul etdiler. Ine şol mandat berilýär, şol Dipç diýen bir edara döwledýär. Diýmek, egerde Türkmenistan OBSE'niň ýani agzasy bolýan bolsa, onda Türkmenistanyna Ýewropada ýaly ýa başga döwletlerde ýaly demokratik prinsipler, adam haklary gorunmaly. Türkmenistanyň hökümeti şol agzasy ýani OBSE'niň agzasy bolanyna şolaryň her şertnamalaryna, her dokumentlaryna, her konwensiýana gol çekdi. Diýmek, ol beýleki döwletler ýani borçlar bar şol OBSE'niň öňünde. Ine şoň üçin biz we OBSE'niň ekspertleri belläp geçýär Türkmenistanyň demokratiýany bozýan döwletleri garşy ulanýan öňkü mexanizmler inni işlemek. Mysal üçin o diç belläp geçýär Türkmenistanyna demokratik saýlaw bolmady. Şol gatnaşmadan, şol tasdiklamadan. Şu saýlawlar falsifikasiýa edildi diýip tasdiklanýar. Inni şol diç belläp geçýär, inni şol mexanizmler, teýär mexanizmler büretmesek, ýani öňkü 90-njy ýyllaky 92-nji ýyllaky mexanizmler inni işlemek, teýär döwürtgeli. Inni öň biz ýani demokratik döwletleri başga bir döwletlerden
gorayan bolsak basışlardan inni demokratik döwletiň hökümetlerini ýani inni halky grajdan jemgyýetini şu demokratik döwletiň hökümetinden goramaly. Täze şolar başta demokratik döwlet diýip öňe ılan etdiler ýani Niýazowdagy. Soň ýuwaş-ýuwaş bu diktatura geçip inni şu diktator döwleti, diktator hökümeti, diktatorlar döwletiň baş tutanyny bolup biz demokratiýa döwlet diýip Allah perkimi öz grajdan jemgyýetini ýok edip olar basyş edýär. Adamyň hukuklaryny bozup. Ne şoň üçin bular täze mexanizmler ýani aşak bolýar şoň üçin. Indi OBS'de belli geçer häzir soňky wagtlarda demokratiýa basyşlar köp. Ataklar gaty köp. Şoň üçin şu mexanizmlary ýani ykdysadyýaty beýirikdirip täzeden görmeli we biz täzeden ýerine goýmaly diýip ýani belli geçdiler. Şol OBS'de Türkmenistanyň köp problemlerini ýaktylandyrdy. Ondan başga da men şu täze ediljek mexanizmyň bir sowal berdim, maslahat berdim. Ne şunu şeýtlik goýulur diýip. Ýani Türkmenistana her ay monitoring etmeli. Şu monitoringda da birinji bilen adam haklary, ikinji bilen grajdan jemgyýetiniň ýani ösüşini barlap durmaly. Üçüncü demokratiýanyň ösüşi Türkmenistanda ýani demokratik institutlaryň we dördüncü şu Türkmenistana egerde ýani пространство гражданского общества diýär. Şol grajdan jemgyýetiniň ýani ösýän urlary boýunça şol atlary monitoring edip, ine şol monitoringdan soň Türkmenistana baha berip, şu bahaň esasyna da ykdysady jerimeler salmaly. Mysal üçin hemme finans institutlarda ýani MWF, YBR ýa beýlik institutlary banklara aýtmaly Türkmenistan finansiýasiýasyny saklamaly. İkinci, ulu kontraktlar, TAPI diýdi ýa beýlik ulu güýçlü firmalara duýduruş bermeli, Türkmenistan bilen argatnaşyk saklamaly. Ýa bu döwlet gazalanýan puly diňe diktatura ulanýar we halkyna garşy ulanýar. Ne şu ýaly teklipler berdim. Olar öz teklipleri emma ýani aýtyp geçdiler. Meň tekliplerim şolar güýçlendirýär. Şoň üçin ine şolar belli geçdi biz hökman fereder size jogap berdi. Täze olar şol teklipleri şol çözgüdi alman edil gawadyna durda häzir. Şo çözgüdi alýarlar. Şoň üçin şo çözgüdi alan ýagdaýyna Türkmenistanyň ýagdaýy gaty çat ýagdaýda çözülür. Türkmenistanyň hemme problemlerini biz aýdyp geçdik o ýerde dürli temalar boýunça sesiýalar bolýar. Sesiýa diýeni ýani bir temany aralyk maslahatlaşýan. Soralar jogap bolýar, o ikinji temany, o üçüncü temany. Şöyle biz hem soralar goýduk, hem jogaplar aldyk, hem de ara kesmede ýani şol adamlar bilen gürleşip, ýolbaşçylar bilen gürleşip, vizitkalaryny alyp, düşündirip, hususy ýani gepleşikde düşündirip ýagdaýlary olar ynandyrdyk. Olar bilýärler. Ýöne bir faktlar bolman soň olar aýak basyp durdular. Indi bilýärler, biz şolara argument boýunça, ýani argumentlar, faktlarymyzy berer we Türkmenistanda şu geplerine ýan basyşlar gider diýip olar aýtdylar. Hemme belli geçer Türkmenistan diktator rejimi, şo ýerdäki ýolbaşçylar we Türkmenistan garanky diýär. Olar hiç içinde kanunlar işlenok, hiç işlenok diýip olar bilýär şol atlar. Siz sorap bersiňiz, şular bilýän näçe hereket edýär? Hereket etmek üçin olar argumentler berýär. Ýani ine şu mysal, ýa bu mysal, ýa bu mysal. Ine şonuň üçin ine şulary ýani şonuň üstüne bir işleýär. Indi ýene bir sorap men ýaňlantyrjak bolýan täze şo ýerde köp gurumlar, köp ýani edaralar, köp ilçhanalar gatnaşdy. Sebebi her döwlet ýolbaşçysy şo ýerde ýani şol guramaň ýolbaşçysy bolup bir ýyl işläp. Ne şu wagt ýagdaýda Şweýçiýanyň daşa işler ministri, Şweýçiýanyň hökümetinden berilen adam, ýani Şweýçiýanyň daşa ministri Anna Lindh alyp barýar OBS'niň ýolbaşçylygyny. Ondan başga şöyle Ýewroparlamentin, Ýewrokomissiýanyň we beýleki ulu birleşiklerin adamlar bar. Olar bilen ýani açyk görüşdik. Olaram Türkmenistan problematyna goşunjak diýdiler.
Ol gowdadyň alamaty şu ýyl şol 30 ýyllyk OBS'ň 30 ýyllygy berildi. Şoň üçin hemme dünýäden adamlar geldi. O birinji ýolbaşçylar bilen ýa güreşip bolundy. Ol bir şans biziň aktivistlerimize. Şoň üçin biz şo şansy ýitirmedik. Inni sonra bolar, sonra berýär. Murada ine siz sonra berdiňiz şöyle gatnaşdyňyz, şoldan näme tolk? Bolum bir zat bize türkmen halkyna ýa bolmazmy? Şol siziň çykyşlaryňyz bir netije getirirmi? Elbetde getirer. Elbetde netije bolar. Ýöne bir zat düşünmeli. Haçanla bir näçe köp argument berip, näçe köp düşündirip bilsek, şonça çalt we ýanky toşna çözüler problema. Egerde biz dine aktivistler aýdyp geçdi, bizim halkymyzdan materialler gelmese, onda da çözüler şu problemalar. Ýöne düýpli, ýanky ýerlikli, düýpli bir wada çözülmez. Ýuwaş-ýuwaşdan başlar bolar. Türkmenistanyň prezidenti we onuň paraxor hökümeti hökman suratda hereket ediler. Bolmasa sanksiýa bilen urýarlar. Ananyň pul bolmaz Türkmenistanda. Öz halky, türkmen halky özü gyrýar hökümeti. Şoňa eltýärler şolar. Şoň üçin sanksiýalar, mysal üçin Belarusiýada berildi, tok ýok diýen. Belarusiýada 30% halky hökümeti bolýar. Türkmenistanda 0. Şoň üçin Belarusiýa berilýän sanksiýalar bilen Türkmenistan sanksiýalary deň bolmaz. Türkmenistan sanksiýalary derrew ýegenlerine garnaşlarına bir wada berilýär. Şol hiç ede çykmazlar. Bir ýere çykaýsalar şöyle tutup alýarlar şoları. Türkmenistan hökümeti berilýär. Diýmek gelýän pullar adalar we gelýän pullar adalan soň ýani rejim özüni saklap bilmez. Öz-özünden ýykylýar. Ine şoň iltýärler. Şoň üçin biz ine Türkmenistan grajdanlary biz Türkmenistanyň halky bolup bizim hereket etmeli. Dine OBS'ye hereket etmeliler bizim. OBS bilen OBS bilen Ýewroparlamentyň, OBS bilen Ýewrokomissiýanyň we başga da bir näçe adam hukugyny gorýan gurumlar arasy gaty ýanky birleşen. Şolar gaty şart ýagdaýda öz aralary bilen işýärler. Men şonu gördüm. Ekspertler gaty şart ýagdaýda. Olar Türkmenistan boýunça köp zatlar bilýärler. Ýöne olary Türkmenistana batyş etmek üçin, adam hukuklaryny bozulýan suud etmek üçin argument berýär. Yani faktlar. Yani şoň üçin men size diýen, meniň e-mail adresime ýa da Telegram'a ýa da biziň e-mail adresimize aktivist dvt 744 000 Aşgabatyň kody ýani @gmail.com şoňa iýerin. Hemme iýerin dokumentlaryny biziň hatmyzyň ýani iýerine şonu tutnam hökmüne uğraýar. Ne şu ýaly zatlar bolup geçdi OBS boýunça. Mundan başga men Kiýewde da boldum. Kiýewde men başga işler etdim. Şöyle taliplerin haýyşdy boýunça bardym. Şöyle talipler bilen duşdum, gurlaşdym. Onuň ýagdaýlaryny öwrendim. Şu ýerde ikinji gün hepdeniň ikinji güni ýagny 13-ne pardon, oktýabryň Türkmenistanyň ilçihanasy çykyş etdi. Yani talipler bilen duşu bolan, ofitsial duşu illa bir gerek bolýar. Ine şu duşa baranda menem ýani talipler ýaly gatnaşyk bolup oturdum. Şu ýerde çykyş etdi. Yani Türkmenistanyň ilçihanasyny ýoluşdy. Çykyş edip bir topor ýani ýalyn zatlar aýdyp Türkmenistanyň prezidentini hudaý edip şu ýerde Türkmenistanyň garşylyk 30 ýyllygy bilen Ukraina halkyny ýa orça düşünýän okmy dogry zatlara ýani näde bolýar düşürýärler. Şoň üçin şu ýerde men soňra çel dinledim şunu. Dinledim ýani administrasiýany okun ýani Kiýew Nasional Uniwersitetiniň administrasiýasyny dinledim. Olar Türkmenistanyň ilçihanasy ýanyna ýani bir KN5 MHM oturan eken. İkisi bire çykyş edýär. Ýani basýa sonra berýän beýlek ýatdy. Ertir çäretini görýär. Umuman gorkuzdylar talipleri. Ene men enatalar aýdýan. Sizin çağlarynızda ilçihanyň ýoluşdy. Haramdada Toýly Ataýew gorkuzýar. Şunu etseňiz, koglarsyňyz biz sizi neme ders, biz sizi beýders, biz sizi eýders, beýders diýip kömek etmänini geçen gaýtyp şunu söýýär. Okuwçylar ine şonuň ýanyna barýar kömekde birine kömek eden ok.
Ular aňada dursun. Gaýtyp şu podstavlady edip ýanky yerli hökümetiň ýanyna, yerli administrasiýanyň ýanyna diýe, "Näçe siz töleňdi? Hani konvertasiýa problema barmy?" diýip soraýar. Ýok. Hani biriňizde problem barmy? Ýok. Näçe siz okuwuňyzda töleňdi puluny? 1200-den $2600 çekdi. Näçe siz ýaşaýan ýeriňizde her 6 aýa $1000 töleňdi? Töleňdiz, gaýrat ediň diýip bir idiot ýanky Berdimuhamedov idiot ýaly 200'lü siyasat tapdy. Menim şöyle çykşy düşünürdim. Birinji açyk öwüdüm, ene malades geldim şu ýygyna adamlara ýa guruş bilýärmi de taýakat ýöne şu problem diýip düşünüp başladym bolýan. Korkujugyny ýanky oturan aýalyň gulugyndan çykmady. Şu gulugyny haýyş edip ýanky şunu aýyryň ay gatereton gülkünçem bular şul idiot hökümetiň adamlary, idiot ýa-ni çynowniklar sersen maskara bar. Hemme ýerde maskara. Şu maskara däl ýeri ýok şunuň. Maskara däl ýerde adamlar intek bilen o hakykat. Şoň üçin şu ýerde intek Allah bilýärler. Bolmasa bütün dünýäde maskara. Şoň üçin Türkmenistanyň awraýyny kim ýa? Ine şular ýa karandalar ýa. Biz ýakamda biz hakykat aýdyp gaýtyp men o ýerde düşünürdim. En atalar Türkmenistanda şu okuwçylaryň en atalary giýje ony oçukda durlar konvertasiýa edip ýanky tölegler wagtynda төлep öz çağlar açdyny bolmak kösenmedi ýaly. Çağlaryň ýanky iýjek puluny töleýärler. Şolar götürjek bolup sizin institutuňyň 10 ýyllyk puluny birden төлep bilýär şol adamlar diýip düşündirdim. Ýöne Türkmenistan hökümetinden terek ýok. Türkmenistanyň valutasy 30 ýylda bir gezem konvertasiýa edilip gören oga. Başlanma 6 ay konvertasiýa bolup ondan soň gitdi boldy. Kurslar ýüksekdi, 2 kurs boldy. Şular Türkmenistanyň 6 aýlagam saklap bilmediler valutasy. Ine Berdimuhamedowyň siýasaty. Türkmenistanyň mandatyny ýykyp masgar etdi. Ony hiç dünýäde alan oklar. Konteyner ap ýatyr Ýewropada o ýerde bir alýan ýok şunu. Şu ýaly Türkmenistanyň awraýyny, Türkmenistanyň ýanky imijini bütün dünýäde ýatyrýan Berdimuhamedow we onuň parhor hökümeti. Indi diýjek bolýandym. Biz международный площадкаларда, halkara площадкаларда, meydançylarynda batyş edip başladyk. Elbetde Türkmenistanyň hökümeti ýanky hereketler eder. Ya eger hereketler etmese, onu Ýewropa Birleşiginden kowarlar da muny diktator diýip güni 10 den Ýewropa sansur ýykýar. Onu gowy düşünýär. Türkmen halky galyp men ýykandan gorkanok, şu Ýewropa Birleşiginden çykarlarlar muny we muny diktator diýip bütün dünýä suud edip bellerler de gaga çekip ýa gagada jinayda çekirler diýip şonun gaty bolupdy. Ine şonuň üçin hereketler eder. Ýollar amaçar, gitjek ýeri ýok. Berdimuhamedow gitjek ýeri ýok, ýollar açmasa, häzir şunu mejbur etdirip mümkin gagany alyp giderler. Ine men arkamda her wagt ýazyly durur. Ýanky men her hatymda şu sos diýip ýazýan şu zatlary. Ýollar ýapyk 1,5 milyon halk Türkmenistanyň içine girildi. Türkmenistan prezidenti ýol açdy. Ine şu adam ýol açmasa, gününden öýüni maskara edip bütün dünýäde ýanky diktatordygyny suud edip her gün bir ýerdem edýär gaga garşy. Bile geregem şol. Şoň üçin ine ýagdaýlar şeýle. Şu gün men sagat 22:00 Istanbulda TikTok'ta bolam. Ine şol TikTok'un adres gatlaryndadyr. Şu ýere baryň soragyňyz bolsa, näme soragyňyz bolsa, men şu ýerde jogap berbildiňçe jogap berem. Şunun bilen men gepleşip oturýan, size OBS boýunça we biziň OBS'daky ýygnagymyz boýunça gysgaça açyk berdim. Hormatly vatandaşlar, biz şu OBS'de 50 agly komissiýalar bar, şolaryň işlemeli. Biz inni işläp başlaýar, biz düşündirdik, biz o kartlaryny berdi, ýa kontaktlary berdi, inni biz işläp başlaýar. Öňkü ýaly hatlar ýazyp, janlar edip, ýanlaryna baryp gürleşip, ýanky habar eder. Bundan başga ýene bir ýerge atlanýan aktivistlara, gраждан aktivistlara, ýöne Türkmenistanlara kimde kim raýat jemgyýetçiligi boýunça, demokratiýa boýunça okuwlary
Alacak olsa muht akşamlarına yine Zoom okulu geçer. Şu Zoom okulları geçirmek için bizim adminler şunu tayarlarlar, spisik ederler, programalar verirler ve kontak koyarlar. Şu OBS'nin tarafından gelen şu vakitte. Onu siz aktivist çağda giyip şu yerde adminlere yüz tutbilersiniz. Şu yerde sizi yankı alarlar, uçuyordu ve grup kurulanlarına sizi hödürlerler, yani 40 saniye. Yankı oku vaktları siz özünüz saylarsınız. Sebebi bizim cemiyetimiz ösmeli. Bizim cemiyetimiz ösmen şu derece geldi. Şoň üçin biz hakykatdan hem görüşülem yok. Biz bir birimiz çakyp ýatyrys. Bir birimize tökme atyp ýatyrys. Sebebi biz ösmedik. Indi ösmeli boldy. Şoň üçin hormatly watandaşlar, bilimler, cemiyet bilimleri, ýa-ni graždan aktivность bilimleri, graždan bilimleri, biz demokratiya bilimleri, demokratiýanyň ötüş barada biz hemme zat bilmeli. Onu biz öňüňde. Bolmasa näme? Demokratik diýip ine döwleti demokratik diýip ýa-ni aýdýarlar, on hiç ýeri mazmuny ýok. On ady bada, içi boş. İçinde de biz hiç zat bilmeýän soň, biz hiç zat hereket etmeýän soň, bular şu demokratik döwleti gaçan ýagdaýda diktatura öwrüp awtoritar döwleti öwrüp durar. Awtoritar diýmek bir adam hemmelere ýa-ni komanda berýär. Oraya bolmaly döwlet hem ýokaryn aşagdan ýokary saýlanmaly we ýokardan atçyk ötürmeli. Şu iki taraply bolmaly. Şoň bilen men gepleşip oturýan, siziň hemmäňize birinji bilen janlylyk arzu edýärin we öz azatlygyňyzy, öz haklaryňyzy almaňyzy arzu edýän. Sag bolun.